Davranın öňü siretine oňa gatnaşçylar bu ýerde ýaýbanlandyrylan sergi bilen tanışdylar. Onu 1941-1945-nji ýyllaryň Beýik Watançylyk urşuny değişli gymmatlyklar, esker gatlarynyň nusgalary we şol döwre değişli dürli serişdeler görkezilýär. Munyň özi häzirki döwürde ýurdumyzda türkmen halkynyň taryhyny dowamyna görkezen edermenligine, merdana pederlemizin watan öňünde bitiren hyzmatlaryna aýratyn hormat goýulýandygynyň aýdyn beýany urly. Ýeňiş güni adamzadyň parahatçylyk, söýçülük, dostluk, raýdaşyk baradaky garaýşlary rowşlanyrýan, nesillerde watan söýçülüň hemde insanperwerligiň belin duýgularyny dawarlanyrýan senedir. Türkmen halky beýik ýeňşe münasip goşunt goşdy. Urşuň ilkinji günlerine Türkmenistanda ýigitleriň müňler çösi, meýletinlik bilen fronta gidip, dogan halklaryň wekiller bilen bilelikde watan söýçülüň we edermenligiň belin nusgasyny görkezdi. Edermenlik hemde gaýdusuzlyk üçin wataşymyzyň ýüzlerçesi gahrman ýen belin adamy nasip boldy. Müňlerçe eskerlemede orden medallar bilen seýlaglandy. Şolaryň hatyryna hormatly prezident bilen garra tasawwy türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyzyň atasy Berdimuhammed Anaýewiň bolanyny bellemek gerek. Berdimuhammed Anaýewiň ömür ýoly häzirki türkmen ýaşar üçin watan söýçüligiň, gaýdusuzlygyň belin borçy we parlagyň nusgasyny urly. Davara mert ogullary atly aýdym hemde Mawtumladyň milli sada drama teatrnyň artistlarynyň ýerini ýitirmeginde mert ýigitler gaýrat üçin dogulýar atly teatrlaşdyrylan edeb sada kompozisiýa bilen açyldy. Olarda watan gahrmanlarynyň edermenligi hemde halkymyzyň olary goýýan belin sarpaty çeper wasfedildi. Davarda çykyş edenler ýurdumyzda möhüm ähmiýetli ajaýyp wakalaryň uly dawarlara beslenýändigini bellep, bu seneniň halkymyzyň taryhyna ornuny hemde türkmen ýigitleriniň 1941-1945-nji ýyllaryň Beýik Watançylyk urşuny görkezen deňsiz taýfy gahrmançylygyny aýratyn nyktadylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe şanly ýeňşi ýakynlaşdyran edermen watanaşymyzyň mertebesi belin tutulýar. Uruş we zähmet veteranlary watanymyzy ösdürmäge, ýaş nesilleri watançylygyň bertliň belin ruhuny terbiýelemege, halkymyzyň agzybirligini, jebetligini berkitmäge uly goşunt goşýarlar. Şunyň bilen baýlykda her ýyla 1941-1945-nji ýyllaryň Beýik Watançylyk urşunda gazanlan ýeňiş münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň adynyň uruş veteranlaryna pul sowgatynyň hemde gymmat bahaly sowgatlaryň gowşulmagy asylly däbe urly. Dawaranyň dowamyna uruş veteranlaryna da söz berli. Olar öz çykyşlaryna şol agyr ýyllaryň ýatlamalaryny paýlaşdylar hemde döwletimiz tarapyndan özleri hakyna edilýän ýygderli alada üçin hoşaýlyklaryny beýan etdiler. Sonra dawarda 1941-1945-nji ýyllaryň Beýik Watançylyk urşuny deňsiz taýfy edermenlik görkezen ata babalarymyzyň gahrmançylygyny, edermenligini we gazanlan beýik ýeňşiň taryhy ähmiýetini uly joşgyn bilen wasf etdiler. Ýanglanan aýdymlar dawra gatnaşyklaryň kalbyna şöhratly pederlemede bolan çeksiz boýsunç hemde hormat duýgularyny hasam artdyrdy. Şeýle hem sunugy dostlaryny ýurdumyzyň ýeten berin sepketlerini, jemgyýetimiziň agzybirligini hemde asuda asmanymyzda wasf edýän joşgyny aýdymlary ýerine ýetirdiler. Sonra dawarly ýagdaýda ýeňiş güni münasibetli uruş veteranlaryna, şeýle hem uruşda wepat bolan eskerlen ýan ýoldaşlaryna Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan pul sowgady hemde gymmat bahaly sowgatlar gowşurly. Umuman dawara 1941-1945-nji ýyllaryň Beýik Watançylyk urşuny gatnaşçylaryň söwüşlerde görkezen deňsiz taýsy gahrmançylygynyň tyýla zähmet çeken agtaşly enelerimiziň nusgalyk edermenliginiň hormatlandyp, olaryň ýaş nesillerimize watançylyk, gahrmançylyk, mertlik ruhuny terbiýelemekde, halkymyzyň agzybirligini, jebetligini berkitmekde alyp barýan asylly işlerine, ýurdumyzda döýüpli özgörtmeleri üstünlikli durmuşa geçirmäge goşýan goşuntlaryna aýratyn ähmiýet berilýän alamatlanyrdy.